بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه الإمام بخاري في صحيحه. Hormatly dil dogaly bolan hacı dädeli, ostatlar, yüreği nuri iman bilen yalfyllayan ýaş dostlar, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy Allahyň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi öz hakyňyzda, eşeriňiziň hakynda, diniňiz, dünýäňiziň hakynda, ogul gyýlaryňyzyň hakynda etýän hayır dualaryňyz Allah hemmeňizden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala parahatçylygy, emniyeti, nygmat bolçylygy başymyzdan aýyrmasyn. Hudaý tebarek we taala dini jeleselere bereket berip hemişe aramyzda din agdalyp dini jelesele hemişe başymyzda bolup dursun. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh'ın ahirki gurrüňi inşallah 3 jelesede ol mübarek sahaban gurrüňini tamam etjek. Jamiede bir jamiye teşkil tapanna, jamiýanyň içinde musulman dogalla her gaýsyndan bolýa. Bir jamiýanyň içinde meriz de bolýa, sag da bolýa, mally adam da bolýa, malsyz da bolýa, doktor da bolýa, temerizle barar ýaly, muhandisse gerek. Bir jamiye teşkil tapanna her gaýsyndan, her gaşyrdan, her sinifden adamlar içinde bolýa. Ohan şola bilen bir jamiye teşkil tapýa musulman dogan. Eýni şon ýaly diniň da ösmesine, dinna bir kamil gudraty ýetjek bolsa, bir jamiýede dinni piyada etjek bolsaň, fakat bir neferiň işide munda gollaşmaly, arkalaşmaly bolýar. Yani ýaş oglanlar ilmiň ýerinde gelip, ilmiň ýerinde ýatyp bilseň biýa gawzat. Emma her kimiň bir zendegisi we Hudaý Taala her kime bir zady kökleýe. Dine arkalaşmaly bolanda hökmen ahun bolmak gerekkä. Dine arkalaşmaly bolanda hökmen molla bolmak gerekkä. Dine arkalaşmaly bolanda her gaýsymiz öz dinimizden çyryň wezifemiz we musulman dogallar. Hazreti Abdurrahman ibn Awf'un gurrüňinden göreýliň. Geçen jeleselerde aýdypdyk, 8 nefer deslap imana girip İslam'a, musulmançylygy kabul edelle. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in ýanyna baryp Zubeyr ibn Awwam, Hazreti Talhat ibn Ubeydullah, Hazreti Osman ibn Affan, Hazreti Abdurrahman ibn Awf Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna ibtidai İslam'da bir heftelep 8 nefer walaqydan musulmanlaryň sany bellice 8 nefer, şolaň biri Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh. Yani bir heftelep musulmanlaryň sany 8 neferke şol deslapdan ibtidai İslam'da imana girip Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gezýär. Emma hadis rivayet etmeli bolanna Abdurrahman ibn Awf
Deslap musulman bolanlardan ha 30 yaş medeniyede musulman bolup te Resulullah aleyhissalatu vesselam bir vefa dünyadan vefat etgençe yanına bolan sahaba emma hadis rivayet edenine sani kulli Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'dan men eşittim deyip hadis rivayet eden şu ümmata 65 tane hadis. Yani iptidai İslam'da yanına bolmaklığı bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına hemme hadislerin uyuşurunda 65 tane hadis. Hazreti Bakiy ibn Makhlad rahmetullahi aleyh öz musnedini uyuşurup koyan hadisler 65 tane diye Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh'tan. Emma Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. Ebu Hureyre ahir vaktlarında Resulullah aleyhissalatu vesselam'a 6-7 yıl Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına bolye. Emma şu ummata ekseri hadisi rivayet eden Ebu Hureyre seyyid-i huffaz-ı sahabe tanılıyor. Yani inki hadisi kan rivayet eden Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh 6-7 yıl Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına bolye. Ma'lum bolýan musulman dogalla Ebu Hureyre radıyallahu anh ilme yatıptır. Hemme sahabalar da dini östürmäne yatmandırlar. Dini östürmän bernamasynda bolupdyrlar. Ebu Hureyre ýa kamil ilme yatıp Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın agzyndan näme çykýany alıp Hazreti Ebu Hureyre beýle geçýär. Emma Abdurrahman ibn Awf üç ýerde tafarsyňyz diýipdir sahabalar. Ya mescitdedir, ya Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen jeňdedir. Ya da ticaret halal kesbin ýerинdedir diýäkadan sahabalar şeýle gurrun etýänmişdiler Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabat Hazreti Abdurrahman ibn Awf'tan. Pes jamiede musulman dogalla Ebu Hureyre ýal ilme ýatakadan az muddetin içinde ummata hadis rivayet eden sahabalar da var. Yok Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh ýaly evveli İslam'dan Resulullah aleyhisselam'ın yanına bolmaklığı bilen kulli hadis rivayet edeni 65 tane hadis bolýar. Onda bir malı bilen himayet etýänmişdik. Cihada gidilmeli olanna bir ilim bilen dini galdyrýa östürýä. Bir malı bilen hemin şu zamanada özümüz ýaşap ýokak. Sende bir istedat bar musulman dogan. Dine pes arkalaşmaly bolanna elinden gelýäni bilen etmeli. Hudaý sana mal veren bolsa seç Hudaý ýoluna wagtiki Allah we Resulullah aleyhisselam'ın ýoluna bolanna. Hazreti Abdurrahman ibn Awf şolardanmışdyk. Her jenge gidiljek bolanna nagadar ha tejhizat jengi berýär. 500 tane atı 500 tane düýäni getirýär. Ve şu zırı jenglerde musulmanlara dinin ösmekligine arka bolupdyr. Bir wagt inne jamiede her gaýsyndan gerekligi moratda Hazreti Mevlana Rumi rahmetullahi aleyh Mesnevi şerifde bir hikaýany getirýär. Bir nahwe ökde ilmi nahw diýip mollalan okuýan gawaid-i arabin biljek bolsaň bir nahw diýip bir öz kanun gaide bar. Şoňa bir ökde bir ilmiň ýerinde gezip ýörenin biri bir taýmala keşdik menipdir da. Ohan bir öz bilýän zadyna magrurlanypdyr. An yeki nahwi bi keşdi dernişas ru bi keşdi ban nahat an hutperes. Taýmala menen wagtyna taýmyl sürüp barýan melawana oňa aýdypdyr da. Goft hiç az nahw khandi goft la goft nim umreto şod derfena. Sen nahw okuýdyňmy diýipdir o keşdidäki adama. Ol adam aýtdyr, "Yo, men nahwdan bilemak" diýipdir iştadi. Onda sen nahw da bilmeýän bolsaň ömrüň ýarsa sen geçipdir, fena bolupdyr diýipdir. Dil şekeste geçt keşdiban zetap lik andem kert hamuş az cevap. O keşdidäki adamyň ýüregi bir gynanypdyr, narahat bolupdyr. Ýöne şo wagtda hiç dat diýmändir, oňa jawap bermändir. Bad keşdi ra begerda bi fekant goft keşdiban bedan nahwi boland. Birden bir ýel gelakydany taýmaly gerdawy garşyn sürüpdir. Indi keşdi aýlanyp garq bolmaň üstünde. Indi ol adama keşdidäki adama bir forsat oň diýen kefini aryn almany da. Şo taýda aýdypdyr keşdidäki adam ol ýanky nahwy ökdäge. Hiç dani aşina kerden begu gof ney ey hoş cevabı khubru. Yo men yüzüm bilemek men garq bolmaly bolsa suwa gaçsak hiç bir şena yüzüm men bilmeýänipdir. Gof kulli umrat ey nahwi fanas zanke keşti garqı in gerda past.
Ay mene nähwi bilmedik bolsa, mene ömrümün ýarty geçen bolsa, innimiň içinde bir suwa gark bolmaly. Ýüzüm bilseň, uttuň, ýüzüm bilmeseň de sen ömrüň hemmesi geçdini dipdir da. Yani sen ilmiň ýerine gezýän bolsaň, başgalara her kim Hudaý Taala bir işle biter ýaly, jamiede hiç bir zat bolmar ýaly, her kim bir zada meşgul etip goýýar. Emma hemmemiziň wezifämiz dine arkalaşmaly bolanda, dini öwrenmeli bolamyzda, ýene baýat hemmemiz arkalaşmalymışdyk musulman dogalla. Ulamalar muhtaç biz. Näme öz gereklerimizi halal haramdan sorap durmana. Ulamalar da gerektir jaýyna saňa ak ýol kökezmäne. Halal haram sana tanıtmana, sen din dünýäň awat bolmaňa, mescitle urulup durmana, cemaatle urulup durmana, ahkam-ı şer'ini öwrenip durmana, ulamalar da gerek we şu ulamalar gollap durýan adamlar da gerek. Bir wagt biri Sahih Buhari'ni okuýarda. Sahih Buhari Kur'an-ı Kerim'den sonra inki muteberterin, sahihlerin kitap. Ol adam öz okuyup baryan wagtynda, yani ulamalara sen hükmen gerek de öz zadyňdy men özüm bilýän, ya men özüm okuýan, mende sawodum ba, ýok musulman da gon. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, her bilýäräň define ýene bir bilýänma. Bu adam Sahih Buhari'ni okuýar, Sahih Buhari'de bir mübarek hadis var. El-habbetu sawda şifa'un min kulli da. Siyadane dip bir denecik bar Resulullah aleyhissalatu vesselam şomoratda tavşyrypdyr musulman dogalla. Bir wagt özüňiz hanawadaňyzda eçeriňizde istifade etmelidiň biri Resulullah aleyhissalatu vesselam tavşyrýar. Siyadane her derde şefadır diye Resulullah aleyhissalam. Ol adam özü Sahih Buhari'ni okuýar, el-habbetu sawda diýdi, qara dene diýdi da. Bir maňa bir nokta artdyryp el-hayyetu sawda okuyupdyr. Birçe nokta bilen gözden nagat mana ütkeýe. El-habbetu sawda bolsa qara dane siyadane diýdi bolýar. Bu adam okuýanda el-hayyetu sawda qara ýylan okuyupdyr ony. Qara ýylan ýanyň her derde şefadır diýip özü okuyup, hiç bir ulamalara geňeşmäni, hiç kime sataşmany, öz çölü çykýan adam. Çölü çykýan bir qara ýylanyň ýerinde gelip, ahir bir däne ýylan tapdyr. Ama onu öldürýär, onu qara ýylan her derde şefa diýipdir Resulullah aleyhissalam diýakadan iýe, on eseri semi bilen ýanka adam helak bolupdyr da. Ýa-da bir soran bolsa, bir näme diýdi bolýar, qara ýylan mı käşi diýip bir ulamalara baran bolsa, o öz helak bolmasyndan galjakda. Ulamalar jamiede gerekdir, bizi ak ýoly kökezmeden sirýim. Hemçinin her gaşyrda bolsak da dini arkalaşmana Hazret Abdurrahman ibn Awf ýaly ilmiyat başarmasaň da Hudaý Taala sana başga istedatlary beren bolsa, şonu Hudaýyň ýolundan istifade etmek gerek musulman dogalla. Hasa ýaş oglanlar. Hazret Abdurrahman ibn Awf malynyň källigi bilen meşhur. Öz aýtýanmyşdyk. لقد رأيتني لو رفعت حجرا لوجدت تحته فضة وذهبا. Men özüm bilýän nämişdik. Hudaý Taala hemmäňize halal kesb, halal we bereketli mal Allah hemmäňize nesip etsin inşallah. Hazreti Abdurrahman ibn Awf'un qiyaly Hudaý ýolunda ahiretini gazandyr. Cennete men yürüyüp gitmerin, men cennete emekläp gitmerin, ýörtük giderin ýakadany 700 däne kerwen düýesini üstündäki ýükü bilen Medineň fagirlerine sadaka beripdir. Nagat malyň gazanýarmyşdyk sogaby. Ola aýtýarmyşdyk radiyallahu an. Men özüm bilýän, eger şu bir daşy galdyrsam eteginden maňa bir gyzyl çykjagyny özüm bilýän diýmişdi. Ýani Hudaý Taala şeýle maňa bereket beripdir. Bir daşy galdyrsam eteginde aşağında gyzyl çykjagyny, kümüş çykjagyny men özüm bilýän diýmişdik. Şon Hudaý Taala men malyma bereket berdi. Men bereket bermekligine näme? Resulullah aleyhissalatu vesselam hakynda doga etdi da. Resulullah aleyhissalamyň zamanına jenge gidiljek bolýar diýenne 4000 dinary barmyşdyk. Ýarsyny Resulullah aleyhissalama getirýär jengden sirim, ýarsyny öýde goýýar. Şo wagtda Peygamber aleyhissalatu vesselam hakynda doga etdi. Getireniňe de Allah bereket bersin, öýde saklanyňa da Allah bereket bersin diýip. Şondan meýle mali bereketi artyp başlaýar. Emma Hudaý ýoluna infaq etmeklikden hiç wagtda galmandyr. Bir wagt Hazreti Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anh bir yerini satypdyr 40.000 dinara.
40.000 dinara bir yer satýar. Şo duruşuny 40.000 dinarın hemmesini Beni Zuhre diýen taifada musulmanlaryň, muhajirleň we Resulullah aleyhissalatu vesselam'yň zinanalary enelerimizin arasyna şol satan yeriniň malyň hemmesini taksim etýär, paýlaýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'yň esersine enemiz Hazreti Aişäge de bir bölegi şondan gelen wagtynda muny kim iýerdi diýe enemiz Hazreti Aişe. Şonu aýtýarlar Abdurrahman ibn Auf radıyallahu anh iýerdi. Hazreti Aişe aýdypdyr, Resulullah aleyhissalatu vesselam'den eşitdim diýipdir. La yahnu aleykunna min ba'di illa as-sabirun. Sizlere, yani men eseriyeme, men dünýeden geçemden soňram diýipdir Resulullah aleyhissalam. Sizlere yumşaklyk, utufet, mehrabani edip ýörmer, meger çyn bir sabırly bendele wadyr, şolu eder diýip aýtdy. Şu Abdurrahman ibn Auf Allah'ın ýanyna sabirlerden şo diýipdir. Şon Resulullah aleyhissalatu vesselam'yň dogasyna şamil bolupdy diýip, sizlere enfaklar Hudaý ýoluna hiç wagtda olarla kän gürüňler geçdi, deriq etmän mübarek sahaba şo taýda enemiz Hazreti Aişe hakynda doga edipdir. Sakallahu ibn Aufin min selsebilil cenneh. Allah Hazreti Abdurrahman ibn Auf'i cennetin selsebilinden suwarsyň diýip, şeýle enemizin Hazreti Aişeň afqahu nisa'i hadihil ummah, şu umman inki faqihtarin halal harama yetip bolan ve Resulullah aleyhissalatu vesselam'yň mübarek azwajy bolan biz musulmanlaryň enesi bolan Hazreti Aişeň hayır duasyny alypdyr. Hazreti İbn Avfi Allah cennetin selsebillerinden suwarsyn niyaqadany enemiz Hazreti Aişe hakynda dua etdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar musulman dogallar, la hasada illa fi ithnatayn. Gıpte yemeklik iki zatdadır. Gıpte diýdigi, şoňkyýal minne de bolsa da minne şeýsem da diýär da adam. Ondan aýrylsyn, minne bolsyn diýsen biýe hesadet bolýar, biýe haram zat. Emma gıpte diýdigi, görýän da şo bir gowluk etýär, wah şoňkyýal minne başarsam da, şuna gıpte diýerler. Resulullah aleyhissalatu vesselam İmam Bukhari, İmam Müslim'in rivayetinde aýtýar, la hasada illa fi ithnatayn. Gıptijek bolsaňyz iki zada gıptiýan. Minne şojura bolsam da diýip. Ewün şäkdi, rajulun atahu Allahul Qur'an. Bir adam Hudaý Taala şoňa Qur'an okuýmak nesip edipdir. Yani Qur'an okuyup başarýar. Fehuwa yaqumu bihi ana al-leyli ve ana an-nahar. Görýän giýje gündüz Qur'anyň ýüzüni gözläp Qur'an okuyupdy. Ey minne şeýtip başarsam da, minne şoňkyýal bolsam da diýip gıpti ilmelerden biri şo. Emma ikilenjisi yeni gıptip minne şojura bolsam da diýamaly. O kim? Wa rajulun ataahu Allahu malan fehuwa yunfiquhu ana al-leyli ve ana an-nahar. Ravahul Bukhari ve Muslim rahimahumullah. Yeni bir adam Hudaý ona mal beripdir. Mal mülkü var. Ol adam Hudaý ýolunda infaq etýär, garyp gasar gözlemeklikde, meriz gözlemeklikde, onu diniň ýoluna sarf etmeklikde seçip du malyny, şol adamy gıptiýan diýipdir. Yani men de şizre malym bolsa, men de şizre sarf etsem da, men de şizre Qur'an okuyup bilýän bolsam, giýje gündüz okuyup dursam da diýip şu ikilene gıptiýan mal diýipdir. Hazreti Abdurrahman ibn Auf wagan gıptiýdirýän adamlardan näme musulman dogallar. Bu gurrunlarından, enfaklarından aýtsak bolsak, bir-iki jelesen gurrungy de musulman dogan. Emma wagan gıptiýilýän adamlaryň biri. Hudaý tebarek we taala bize gaw ýollar goýupdyr. Men Qur'an okuyup başarmayan diýen bolsaň, ey sen ýaş wagtlyňdan gidipdirsiň Teherany beýlikde işläpdirsiň, janyň bilen Qur'an öwrenjek bişiniň başarmandyrsың, ýa sawadyň bolmandyr, okuyup başarmandyrsың. Ya Hudaý Taala her kime bir rızkyny bir halatda beripdir. Men özür edip başarmayan ep gepdiýän bolsaň, ýene Resulullah aleyhissalatu vesselam bir ýoluna aýdypdyr musulman dogallar. Yani bir ýitip giden sünnetliň biri. Qur'any kamil sen giýje gündüz okuyup başarmayan bolsaň bir ýeňiljek ýoly bar. Şunu özüňizde, başardygymyzdan özümizde her giýje ejra edeýin, hanawadamyzda, oglançyklarymyzda, zinana, hanawada enatamyzda da eşitdireýin. Bir ýeňiljek zatçy. Öýde ýitip giden sünnetliň biri. Qadim
Özüňiz görýändirsiniz. Gijeler yatmaka, ejelemiz, mamalamız, kakalamız düşege giren wagtynda böden atalamız ha. Hemişe eller dogada bir zat okuýarlar, Sure-i İhlas okuýarlar, Sure-i Hamd okuýarlar, näçe salawat okuýarlar. Hemişe şey eller dogada bolakadan ýatýatdylar. Emma inni ýaş oglanlar, biz düşege giren wagtymyzda elimizdäki guşilary güýmenýäs. Nagat wagtymyz şoň üstüne geçip galýar. Sen oham oň üstünde nagat gözüň nury gidipdi, ýüzüň nury gidipdi musulman dogalla. Biziň en atalarymyz näçe ýyl mundan önce geçerler. Şu mahal biziň aramyzda bolsalar, şu mahal biziň bolup ýören günümizi görseler, ey näme siz başyňyza getiren zadyňyz näme, biz zihniňiz dergir etip duran zatlar näme diýip hökmen bize aňgalarlar. Ola gije yatmaka doga etip ýatýatdylar. Emma inni ýetip barýan oglanlar. Biz de şol giden aramyzdan yiten sünneti dirildeýliň. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Eyacizu ahadukum an yaqra'a fi leyletin thulusal Qur'an?" Sizin biriňiz başarmaýaňyzmy diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Günne gije Qur'anyň 3den mirini okuýmakly başarmaýaňyzmy? Ajizmi şondan diýipdir. Qur'anyň 3den mirini näzir okuýmaly? Qul huvallahu ahad ta'dilu thulusal Qur'an. Sure-i İhlas va ýaşly bol, ýaş kiçi bol hemmemiziň bilýänimiz. Qul huvallahu ahad, Allahus samad, lam yalid we lam yulad we lam yekul lehu kufuwan ahad. Faqat Sure-i İhlas okuyan, Qur'anyň 3den mirini okuýdygyň sogab va şunu başarmaýaňyzmy diýipdir Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Men kaşki Qur'an okuyup bilsem men gije günniz. Onu başarmaýas. İşte bolýan, öwrenip başarmanlarsyň, ýa sawadyň çekmeýe bolmaýa, janyň bilen okuýjak, diliň öwrilmeýe. Sure-i İhlas ýeňiljek hemmemiz de bilýär. Hanawadaymyzda eserlemizde de eşitdirýän. Sogaby olokon Qur'anyň 3den mirini çykyllygy ýaly sogap ba musulman dogalla. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anh maly bilen meşhur sahaba. Emma şeýle bolmaklygy bilen berdelerinin arasında, kullarının arasında duran wagtynda ennehu kana mutawazi'an bitir pesbelmişdik. Hatta şu hitmetkarlaryň arasında duranna şol bilen fargy ýokmuşdyk. Hayzir Abdurrahman ibn Awf diýdirýärmişdik. Indi bu gürrüňden adam gowzatlar giýmeler ýok musulman da ol her kimiň tabii haslati. Gowzatlar giýbermeli, gowzatlar mini bermeli. Emma sen onu hiç bir musulmanlar hagyr etmesen, özüň tekebbury mindiraqydan halky tähkirlik bernamaňda bolmasa, o zatlaryň hiç işgali ýok. Bir olokon bir ders almalydymyz. Hudaý tebarek we taala her gaýsymyza kimçiliklerimiz kän bolsa da Hudaý tebarek we taala biziň bir gowluklarymyzy ýüze çykaryp goýanlar. Hemmemizde eýipli vardır. Allah öz fazly bilen sen eýiplerini örtýär, sende bir ýagşylyklary, gaw sifetleri, gaw gylyklary, gaw muwaffagiýetler senden ýüze çykaryp goýýar adamlaryň arasynda. Seňe bir mal berýär, saňa bir başga bir zatlary berýär, makam berýär, mensep berýär Hudaý taala. Ýogsa hemmemiziň kemçiliklerimiz de bar, Allah onu ýüze çykaryp başarýar. Emma Hudaýyň fazlyllary bize gawluklarymyz adamlara kökedýär. Ohum şo zat sana dost mi ya düşman mi biljek bolsaň, ola qongurun ýaş musulman dogalla. Her zadyň bolsun, makamyň bolsun, mensebiň bolsun, ilmiň bolsun, malyň bolsun, hatta ýanynda ýoldaşyň bolsun. Sana dost mi düşman mi? Kim sana dost, kim sana düşman? Allahny we ahireti ýadyňa salýan zat bolsa sen dostyň. Emma Allah we ahireti senden unutdurýan bolsa düşmanyňda. Fark etmeýän makam bolsun, bir postda oturup dursaň, Hudaý tebarek we taala sana fazl edipdir. Hudaý sana bir makam beripdir. Sen şo bilen Allah'a ýakynlanýan, Allah we ahiret ýadyňa düşýärmi? Ýa Hudaý we ahireti unutdurýam sana. Hudaý mal beripdir. Allah ahiret ýadyňa düşýärmi? Ýa maly güýmenip barşyňa namazdan, dehretden, halal haramdan saýgyrmany oň içine girip barýasmy? Dostmy düşman tanyjak bolsaň, Allah we ahiret ýady salsa dost. Emma Allah ahiretden unutdurýan bolsa düşman musulman dogalla. Hazreti Mahtumul İşan näme diýär? Bi wafada 5 gün bolan şadyňa, bi wafada 5 gün bolan şadyňa
ağlanmağın ol gün düşür yadyňa. Sana Hudaý Taala bir şatlyk beşin bir wafa dünýäň içinde bir izzet, bir ulluk beripdir da, ol gün düşür yadyňa, ağlanma. Hazreti Bohlul dana, ozal gurrungun kän eşdendirsiňiz Hazreti Bohlulun. Beter akyllymışdyk. Emma özün gazi goýdurjakka bolup bir wagt nahak yerden men hukmeda maýnyp özün dälligi gurupdyr. Harun Reşidin gasryna girýär bir gün. Barşyna Hazreti Bohlul Harun Reşidin taxty şalyň taxtynyň üstüne barýa oturýar. Gasra girýär Hazreti Bohlul barşyna Harun Reşidin saltanat taxtyna barýa oturýar. Ohm meni serwaly bu gostahy näme? Sen etýän işiň näme? Şaň oturýan ýerine sen oturmaly ýakadany serwaly barýa Hazreti Bohlul süýreýärli. Bir-iki däne itikleýärli aňryk bäriga daqadan şeýtirip getirip Hazreti Bohlul zyňýärli kenara ondan düşürýärli. Hazreti Bohlul bir guşa tıqylýa narahat bolup ağlap otynmyşdyk. Harun Reşid padişah geçip barýa görse Bohlul oty. Ağlap "Ey näme boldy Bohlul diýmäňa?" Hazreti Bohlul aýdypdyr, "Ey men birçe lähze bardym, ýaňy sen jaýyňda oturmaly ýermişdik" diýipdir. "Men oturadym sen taxtyň üstünde. Emma sen serwaldan geldi, meni wurdylar, meni şeýtirip idirdede akadan düşürüp men çykaryp goýberdiler" diýipdir. Hazreti Bohlula Harun Reşid aýtdyr, "Ey gynanyp ýörme, ondan senem aglap ýörme, ola da wezifesini bitiripdir da. Ondan senem gynanyp ýörmesen, agyr gelmesin saňa" diýipdir. "Ey padişah" diýipdir, "Men özümden sirim gynanyp özüme aglamak, men sen günüň aglaýan" diýipdir. "O näme men günüme näme diýip aglaýan? Men oturmaly ýerimde nahak bir-iki daýyga oturamda, sen serwaldan men wurup men idirdedip çykaryp goýberdiler" diýipdir. "Vay bahaly saňa, Hudaý saňa bir makam beripdir, nahak ýere işläseň sen işiň näme bolar" diýipdir. "Men oturmaly ýerimde bir azıcık barp oturamda, men şeýtirip men wuruldum" diýipdir. "Emma sen nahak ýere hukmedasaň, nahak ýola işläseň, sen bir makam nahak ýere istifade edasaň, sen halyň näme bol? Men özüm aglamak, men saňa aglaýan" diýipdir. Her zat seni Hudaýa we ahirete ýada salýan bolsa, dosyň musulman dogalla. Emma sen o zadyň üstüne oturakadany, bu gurrun başlamyzda aýtdyk. Dini kamil etmeden sirim Hudaý tebarek we taala her gaýsymyza bir zady berýär. Sen kamil ýatyp ilmiň ýerine başarmaýaňdan Ebu Hurayra ýaly Hazreti Abdurrahman ibn Awf ýaly bolup başarýaň. Malyň bolsa mal bilen dini arkalaşyp bilýän. Hazreti Abdurrahman ibn Awf ýaly bolmasaň Hazreti Salman Farsi ýaly bolup bilýän. Hazreti Salman Farsi hiç dadi ýokmuşdyk. Hatta Medineden çykyp giden wagtynda hemme zatçalyny goşunjugyny duwakadan çyk alyp gidipdir. Yani wada Hudaý tebarek we taala Hazreti Salman Farsi dili bilen, bilýän ilmi bilen, öz ýoly bilen dine hyzmat etjek bolsak, ýolly kän musulman dogalla. Hemin şu zamanada ýaş oglanlar, elingdäki we guşiň her jalesede ganimat bolsa bir-iki jaleseden bir guşiň gurrungyny agdaýasa, şayet ahunny guşiň gurrun kän agdaýa diýenlersiňiz. Ýaş musulman dogalla, dine hyzmat etmek yüzün ýokda bar birine aýtmana, biriniň öwüne durakadan "Ey meniň dogurda" diýip başarmaýanda, elingdäki guşiňma, şo bilen sen dine hyzmat edip başarýan. Olakon işler bitirýär. Her bir Firavunun maşyny Musala ba. Her zamanada Firavun ýaly adamlar badyr. Dini söndürjek bolýarlar. Diniň aleyhine işleýärler. Dini söndürüp başarmaýarlar. Çon olan atalary Ebu Cehl, kakalary Firavun söndürüp başarmady dini. Kıyamata çelim bir din bayet ýörüp durmaly ýalfyllap. Şu zamanada da badyr. Diniň aleyhine dini bidire kökejek bolýarlar. Emma ola arkaýyn molasyn. Olan atalary Ebu Cehl bir dini söndürüp başarmady. Olan kakalary Firavun bir dini söndürüp başarmady. Şu zamanada ta kıyamata çelim din söndürjek bolýarlar. Hiç wagtda başarmarlar. Näme olan başyna oturan ýaş oglanlar her Firavunun başyna bir Musalary Hudaý Taala dikýär. Hazreti Musa'nın zamanında jadugerler jadu etýärler. Ellerindäki tanaplary, ellerindäki asalar zyňan wagtlaryna ýylan bolýar.
Hazreti Musa Hudaýyň tarapyndan molakadan elnäki agajy zyňan wagtynda ajdarha bolýar. Näme dip ajdarha bolup ewnnäki ýylallar ýutýar, çon hak bolup gelýär. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Hak gelenden soňra batil zaýy bolmaly. Bir zamanada dine elinden gelýän zady arkaňda goýma, hytmatyň bitir. Olaň oklayan zady fezaý mejazide hemmesi ýylan bolup düşse, sen elindäki hak ýollary, hak dini ýaýratmady, elindäkiden istifade et. Sen Musaň ajdarhasetden okla. Ola nahaq zatlary her zamanada ýylan bolup düşse, sen oklayan zadyň ajdarha bolup düşer. Dine sen men näme etmelkä diýip durma, elinden gelýän zady fezaý mejazilen üstübilen istifade et. Hudaý Taala her gaýtymyda bir zatlary berendir musulman dogalla. Pes dine arkalaşmaly. Hazreti Abdurrahman ibn Awf maly bilen arkalaşýarmyşdyk. Gerek ýerine malyň sarf et. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Ma naqasat sadaqatun min malin." Şu mal çykaranda kemelýän mükadimelläde, sen naga çykarsaň ol saňa artdyrýar. Allah aýtdy: "Wa ma anfaqtum min şeyin fa huwa yukhlifu." Näme zady Hudaý ýoluna çykarsaňyz, müňtmen etseňiz jaýy dolar diýe. Bir adamlaň bir mal mülkü beter artypdyr da, sen şu mal mülküň näzire artýar? Aý munny mene Hudaý bilen musabaga berişdim diýipdir ol adam. Sen Hudaý bilen näzire musabaga berýän? Allah beter berimlipdir. Menne şu Hudaý Taalaň şu kılygyndan alakadan menne berimli boldum diýipdir. Hudaý maňa nagat berse, men garyp gasarlar gözleýätdim, din ýoluna berýätdim. 10 zat men bersem, Allah giýje bolanda maňa 100 zat etip berýär diýipdir. Aý şu 100 zady men de bereýin näkadan berýätdim, soňram görýän 1000 bolup gelýär. Aý ahyrda Hudaýyň berim beter känmişdik diýipdir. Golaýyndan adam mat başarmaýar. Sen nämen çykarsaň, Allah oň ýerini doldurýar musulman dogalla. Sen oham Hudaý Taala sana nämen beren bolsa adamlary hagir sanamaly. Hazreti Abdurrahman ibn Awf'un pesbälligini görüň musulman dogalla. Berdeleriniň arasynda, gullarynyň arasynda duran wagtynda Haýsy Abdurrahman ibn Awf'dan tanyp bolmaýanmyşdyk. Inki teleke zatlaryň biri Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Bihasbi imri'in minaş-şerri ay yahqira ahahul muslim." Rawahu İmam Muslim rahimahullah. Adama telekelik mundan aňyrda başga zat gerekkädir. Bir musulmany hagir sanamak, bir musulmany pes etmek, bir musulmany hiçe saýmaklyk, ýani şondan aňyrda adama şer günä gerekkädir diýipdir Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Sen ilmiň bolsa, makamyň bolsa, postuň bolsa, malyň bolsa, hiç wagtda bir musulmany hagir etme. Ondan aňyrda telekelik ýokdur diýipdir Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Görün Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh. Hazreti Ömer Faruk'un pesbälligini görseň musulman dogalla. Rasulullah aleyhissalatu vesselam öýde ba wagtynda mübarek dili bilen Hazreti Ömer'e cennet bilen buşlaýar. Ömer cennetdedir diýär Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Bir gün Hazreti Ömer Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň mübarek gabrynyň deňesinden baryan wagtynda bir Arabi adamy görüpdir. Arabi diýeni ol çarwada gezip ýören, şäherden daşarda gezip ýör. Şol wagtda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň mübarek gabrynyň ýanyna gelip, ýanky Arabi aňyrsyn makakydan ol çarwa adam Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň mübarek rawzasy gabrynyň ýanyna duran. Hazrat Ömer görüpdir, ol bir sadyrak adam Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň mübarek gabrynyň ýanyna du. Bir daha näme doga etýänkä, bir daha näme diýänkä diýip Hazrat Ömer aňyrdan gelip ýyjazynda durupdyr. Men näme diýäni eşitjek bolup hiç tatda diýmendir. Ýyzynda Hazrat Ömer gözläp kulak asyp durupdyr. Ýanky adam dogalar etmäne durupdyr. Allah bilen munazaty giripdir. Allahumma hada habibuk wa ana abduk ve şeytanu aduvuk. Ol adamyň aýdan zadyny görüň. Hudaýa diýipdir. Bir yatan Rasulullah aleyhissalatu vesselam sen dosyň diýipdir. Ve ana abduk, minne sen günahkar benden diýipdir. Ve şeytanu aduvuk, şeytan sen düşmanyň ey Hudaýa diýipdir. Fe in gafarta li sarra habibuk,
Hazreti Ömer de arkasından kulak astı ha. Fe in gaferte li serra habibuk. Hudaya eger sen men günämi geçasan yatan dostun hoş bolar, dostun begener diptir. Ve faza abduk bi benden de gönener diptir sen günäsin geçsen. Ve hazina aduvuk şeytan düşmanın da qiynanar diptir. Hudaya dostun begendir, menne gönendir, şeytanna qinandır, men günäm geç Hudaya diptir. Ve illem tagfirli emma ey Hudaya eger men benden günäsin sen geçmesen hazina habibuk Hudaya biyatan sen dostun qiynanar diptir. Ve radiya aduvuk ol şeytan düşmanın begener diptir. Ve helaka abduk bi benden de helak bolar Hudaya diptir. Sen meni helak etme, şeytan düşmanın güldürme, öz dostunda qiyinandırma Hudaya men günäm geç diptir. İzinden yen aydypdyr Hudaya Araplan arasında bir dep ba, Araplan arasında bir yol ba dipdir. Adet o näme? Her wagt bir server adam, bir seyyid adam, bir ulu adam Araplan arasında dünýeden geçasa, şol adamın gawrda jaýlallaryny gawrynyň başyna getirýärler, bir berdäni, bir kulu azad etýärler şol gawrynyň başyna. Şol seyyide ihtiram goýup, Hudaya seyyidul alamin Rasulullah ýatýşda. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek gawryna da menne kul bolup geldim. Hudaya şol Araplan arasyndaky däbi biziň üstümize ýörüt. Araplar arasında bir dünýeden geçenler şu seyyide ihtiram goýup bir kul azad etýärler. Men gulunda şu seyyid aleminiň başı ucuna cehennemden azad et Hudaya dipdir. Görüň muň dogasyny. Hazreti Ömer Faruk ýygyna kulak astı. Bir de näme doga ederkädi gelen Hazreti Ömer min awadan dogasyny eşden wagtynda gyýraqdany Allahumme inni ad'uka bima da'a hadzal a'rabi Hudaya minne sana yüzlenýän, minne sana golum açýan diýip Hazreti Ömer ağlap, şın dogasy bilen minne sana doga etýän Hudaya, meňde günämi geç, Ömeriň de günäsini geç, öz dostun begendir, bendäňi gönendir, şeytany qynandyr Hudaya diýipdir. Minne şın hyýal edakydany seyyid aleminiň mübarek gawrynyň başynda meni Ömer de otdan azad etdi ýakydan Hazreti Ömer ağlap sakkallaryny suwdan doldurýar. Görün Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın zamanında Peygamberimiz aýtdy ha mübarek dili bilen Ömer cennette diýdi. Hazreti Ömer cennet bilen Resulullah aleyhissalam'ın ağzından boşlandy. Emma min arkasynda duraqydan pesperligini özde, oň dogasyny özün goşşuny özde. Hudaya menne şin hyýaly şin dogasy bilen saňa yüzlenýän diýip Hazreti Ömer şu dogany etdi. Biz de şu oturan cemaat hemmemiz Hudaý tebarek we taalaň dergahyna yüzlenýäs. Hudaya bizde hemmemiz günähkär şu oturan jemaati eserlemiz bilen bile, eserde daşarda kulak asýarlar bilen bile Hudaya bizlerde bagyşlap öz dostun begendir. Hudaya bizlerde bagyşlap bizler gönendir. Hudaya bizler bagyşlap şeytany qynandyr Hudaya. Görün Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın pesbälligini cennet bilen buýşlanan Hazreti Ömer Hudaya maňa da şuň dileýäni menne dileýän dipdir. Pes Hudaý Taala insana her bir mal we makam her zat berse hiç bir insany hagir tanamaly. Her bir adam Hudaýyň dostdur diýmeli. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh 6-7 daýyk wagtymyz bar. 32-nji ýyl Hicriden Hazreti Osman radıyallahu anh'ın hilafet wagtynda 72 ýaşynda bir wafa dünýeden wafat etdi. Jeňlerde şeýle hareket etmekle bilen Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh şahadet derece yetmendir. 72 ýaşynda 32-nji ýyl Hicride Hazreti Osman radıyallahu anh'ın hilafet wagtynda bir wafa dünýeden wafat etdi. Dünýeden geçmedinden öňçe Bedir jeňinde biz bilen bile hem rekap bolup jeňe hareket edenler Bedir jeňinden galallara wen wasiýet etýän ipdir her gaýsyna 400 dinar beriň diýip her gaýsyna şeýle tapşyrýar. Şo wagtda da dünýeden geçenle wasiýetini ýördülýär. Bedir jeňinde 313 nefer adam bar bolsa sahabalar her gaýsy dünýeden geçipdirler, başga jeňlerde şehit bolupdyrlar. 100 däne mübarek sahaba Bedir jeň görelle barmışdyk. Şolaň her gaýsyna 100 dinar beriň diýakadan Hazreti Abdurrahman ibn Awf şeýle wasiýet etdi. Wasiýetleri ýördülip, mallary
paylanandan sonra ve hallafa elfe ba'irin yine izinden galan şeýle infaq etse de öz biwafa dünýeden geçenden sonra 1000 däne düýe, 3000 däne dawar, 100 däne at Gabristany Baqiýyň döwrüne otlak gezip ýörmüşdik. Şu malla kiminki Himmet Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhuň mallar diýip dünýeden geçenden soňra da ýyzynyň galypdyr. Hudaý tebarek we taala şeýle bereketler berip, ol şol beren Hudaý taalaň beren zady bilen ozal aýtdyk. Allah'ını ahireti unutmanlar. Yani malı mına dost bolupdur. Malı mını cennete yörtük gitmegine sebep bolupdur. Hudaý tebarek ve teala hemmemize halal mal verip hemmemize cennete gitmemize sebep bolsun musulman dogullar. Dünýeden geçenden tamam Hazreti Osman ibn Affan radıyallahu anh cenazasyny okuýar. Galan mübarek sahabalar aralarında İptidai İslam'da bile giren sahabası, din İslam'a bile Müslüman bolan sahabası Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh cenazasyny götürüp baryan wagtynda iki eller iki gerişlerini cenazany salajan götürüp barýaka Hazreti Abdurrahman ibn Awf'un ýyzynyň gynanyp wajabala ey dağ bolup duran musulmanlaryň başyna Abdurrahman ibn Awf gitdiň da senip Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas ýyzynyň şeýle göz ýaş edip cenazasyny salajasyny götürüp Gabristany Baqiýde jaýlapdyrlar. Hudaý tebarek we taala Hazreti Abdurrahman ibn Awf'un ruhyny şad etsin. Hudaý tebarek we taala Hazreti Abdurrahman ibn Awf'un bereketlerinden bizlere de indirsin. Dünýeden geçmek barada bir ahyrkyja görüň. Her bir adam dünýeden geçer musulman dogullar. Biz sahabalar hak ýoluna şeýle wagtlaryny, ömürlerini goýup geçiripdirler. Hudaýdan dileýliň gaw ölüm, gaw wagtda, gaw ýagdaýda ölüm nesip etsin diýip Allahdan kän zatlar dileýär. Ozurla dileýänlersiňiz. Ýönüşi de musulman adamyň gaýgy etmeli zady. Hudaýdan kän dileýliň, Hudaýa bir gawy, awreli, bir gaw ölüm bize nesip et diýip, bize rızk ber diýip dilemeli zatlaryň bir musulman dogullar. Hazreti Amir ibn Sabit diýen bir tabiinlerden tabiin yani sahabaları görüpdir, emma Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı görmendirler. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı görellere sahaba diýilýär, emma ömürleri ondan soňra bolan Resulullah aleyhissalam'ın mübarek didary nesip bolmany, emma Resulullah aleyhissalam'ı gören sahabaları göreni tabiin diýerler. Amir ibn Sabit rahmetullahi aleyh tabiillerden erti namaz wagtda erti namaz okuýakadany doga edipdir. Hudaýa men senden gaw ölüm isleýän diýipdir. Ýani oglary barmyşdyk. Gaw ölüm diýäniň näme atamyz diýipdirler. Onda ay men Hudaýdan hemişe dileýän maňa gaw ölüm ber diýakadany. Umidim kän Allah men boş bermer diýipdir. Gaw ölüm diýäniň näme? Ay men sejde ýagdaýda gitsem armanym ýok şo gaw ölüm diýipdir. Oğlanlar aýtdy, şu dogany erti namazda atamyz etdi, erti namazda eşitdik. Agşam namaz okuyan wagtynda 3-nji rekatde sejdäge gidenne şondan galmady, dogas kabul boldy diýe. Hudaý tebarek we taaladan dileýliň hemmemize galjak adama ýok. Hazreti Mahtumul Işan nagat awadan aýtdy, botperestler alsa muradyn botdan. Bir adam botun başına varanda can Hudaýa diýip bota çokunýa, bota ibadet edenne Allah öz fazl-y rahmeti bilen bot ona icdat bermeýär. Hudaý taala ýene bendeler boş bermeýär musulman dogullar. Allah berýär olara da. Botperestler alsa muradyn botdan, hajatyn hakdan dileýän almazmy diýe Mahtumul Işan. Sen hajatyň Hudaýa maňa bu dünýä awrey, ahirde iman we gaw ölüm maňa nesip et diýip dilemeklik bir musulmanyň wezifesi ha musulman dogullar. Hajatyn hakdan dileýän almazmy? Sen Hudaýa ýalbarsaň inşallah näzire kema tamutun tub'asun. Näzire dünýeden geçseňiz kıyamatda da şu ýagdaýda Allahyň huzuruna turarsyňyz diýär Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hudaý tebarek we taala hemmemize bu dünýede awrey, ahirdemde iman ve kıyamatda cennet-i ferdos eserlemiz bilen bile nesip etsin inşallah. Bir mawzuň jembendi etsek jamiede her gaşyrdan jamiany teşkil berýän bolsa bir dini gollaşmana, dini galdyrmana hemmemiz elimizden gelýän ýoly bolsa dini arkalaşmaklyk wezifämizdir. Şon sahabalaryň hemmesi
dinin ýyzyna hytmatlar edipdirler. Emma Abu Hurayra ýal ilmiň ýyzyna ýatyp az wagtyň içinde 5000den edafa hadisler ummaty ýetişdirýärler. Hazreti Abdurrahman ibn Awf ýaly ibtidai İslamda imana girmekligi bilen kulli hadis rivayet edeni 65 tane. Emma maly bilen Allah ýoluna seçmeklikden hiç dariq etmendir. Hudaý tebarek we taala aýdan eşderlerden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala hemmeňize halal mal, halal kesbli mallar Allah hemmeňize nesip etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala oğul gyzlaňyz salihlerden etsin. Allah tebarek we taala hemmeňizin eserleriňizden ewliýalar döretsin. Vesselamu aleykum we rahmetullah ve ahiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alamin. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir alham uçqul vallahu ahad oqy bering. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.